Mahmcan Joram. Ne çugun ben aytıp gelýän ýene aýdaýyn. Merdan janyň bagty bolsun. Çınar bilen agbyler ýaşasyňlar. Saňa feretjek gelin bolsun. Gulay jana Hudaý etdirsin. Şunu ýaly edip toý edip durmuşa çykarmak. Ogluňa gyýdyňa gowan agtykly bol. Saňa döne. Mahmud Joram. Sen biziň iň gowurýan Joramyz. Şu gyýlan adynam şey diýsem ýalňyşman mykam diýen. Şunu adamlaryň durmuşyna bir gedek bolýan. Bir bar toy diýilýän zat adam ene iň degenlerýän günlüň biri. En ata çağatyny durmuş ýoluna ugrasy, toy libasyna görse şondan gowratýar. Saňa ilki bilen geljek gel. Albaýa hemmeňiz TikTok'a gidýäňizler. Gelin oğlu bilen girip kulübüne çıktı. Oğul böyle. Lacan haddine aynen ne değil. Sağ ol. Yani oğuldan var. Sağ ol. Bağıtına bak merdanca. Balkın vilayetinden. Hayalle yalle tanım tanalle doğana doğana gerek doğanın bulmasa biterek ovadan avadan toylarda tan yani doğan gerek مكتوب في السوق عذاب تمات ما جاء عيني تمات ما جاء تمات ما جاء مكتوب في السوق عذاب تمات ما جاء يا عيني تمات ما جاء تمات ما جاء ومكتوب في السوق عذاب يا عيني تمات ما جاء يا عيني تمات ما جاء تمات ما جاء ومكتوب في السوق عذاب يا عيني hoş oldum, rakıdan sarhoş oldum. Aman seni aran aşkınla daha da beter oldum. Kamuoyu sesledik. Anında mani bulmasa kazanım asla dinlenme. Aman gülla kadının çekmese kadınla pateska bulmasa. Ölfen ayasın o tutman